Salam mehribanlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Men bugün size Türkmenlerin milli naharı olan doğrama naharın edilişini görün vermekçi. Görüşüňiz ýaly men etini, kartoşka, ýağ, soğan hemmesini şeýip arasalaşdyryp koydum. Etime men öz ýağını ulanýan etçi beýleki ýağlardan ulanamak. Diňe şo ýağı bilen pişirýän nahary. Ondan soň käşir kartoşkany doğraşdyrdım. Siz isteseňiz diňe çoğarasynda ulanyp bilersiňiz. Men muny hem çoğarasynda hem doğramanyň öz içinde ulanýan. Indi bolsanym pişirmäne başlaýyn. Şeňňaly suwly gadan alýas. Şunça suw maňa ýeter diýip özüňizçe nemetin goýun. Ondan soň şey edip ýagyny çellik ýemelerini goýýan. Iýmiň aşaň ýakybyny gaýnatýas. Gaýnadanmy soň şeňňaly ýüzüne bir baş gaýnadan soň köpük çykýar. O köpügne şey edip aýrýas. Gowy edip arasalaşdyrýas. Gowy edip arasalaşdyryp bolanmadan soň üstüne goşmaly zatlarymyzy goşuşdyralyň. Indi bir çemçe duz goşjak men. Ondan soň tamadyny aýtmany unutup durun ýöne tamadam goşýan men muňa. Ondan soň kartoşka käşirlerini goşýan, bir gyrada aýryp goýan soğanymyzy zadymyzy onu bolsanym hamyrny edişine etjek. Hamyrna bir tam boş gap alýasyňalyk, içine bir çemçe duz goşýar. Ondan soň mulaýym suw goşýar. Mulaýym suwmyzam birazrak goşýar, eremesi üçin duzy. Indi men şu hamyryň içine ýağ goşýan. Ýağ goşany atym doğrama çöregini, ýani petirnanymyzy ýumşatjyk etýär. Ýani doğramakda aňsatlaşdyrýar doğrany atymy. Bolmasa gaty bolýar, ýani bölünmeýär biraz. Şondan kyn bolýar. Tide de maslahatym ýağ goşsaň gowy bolar. Şeýip hamyrna metýärni. Hamyram 2 çörek çykar ýaly un alym men. Indi bizim hamyrymyz taýýar boldy. 2 bölege bölüm. Şeýdip gowy edip açdyrýar. Hamyrmy men ýürüýte ýumşajyk etdim aňsatlaşdyrylsyn diýe. Oklaw bilen ýaýan atym aňsatjak ýaýlýar. Ýani ýumşak edem üçin. Ana şeýdip unda tepişdirýär, ýapyşmaz ýaly. Gowy edip açdyrýar. Indi gowy edip açyp bolamyzdan soň ýağlaýar. Ýağlanyp atymyz hemme ýerine ýetjek şekilde gowy edip ýağ çalyşdyrýar. Şeýdem gatlaýar çöregimizi. Indi bolsanym onu birazjyk bir gyrada garaşdyrýar, alışsyn içine ýagy. Indi alışyp bolanur. Indi muny gowy edip açyp duhowka salýas. Duhowkamyzam 180 gradus derejesinde öňüne gyzyp duran bolmaly. Indi şey edip goýdum. Kan ýukat etmäň, çöregiňiz gowja ýumşajyk bolýar, kan ýukat etmeseňiz. Indi görüşiňiz ýaly çöregimiz pişdi, gaty gowy şeripdir. Indi muny soğumasy üçin biraz garaşdyralyň, gyzgyn şu wagt. Birazjyk bölüp alym, dograp görkezjek size. Nähil dograşym görkedeýin. Indi şu şekilde kiçik doğrayan. Keçi doğrasaň lezzetli bolýar. Men şonýalyk gaňçy keçi doğrayan. Indi biz onu doğrap boldyk. Doğrap bolamasaň uly gawa geçirjek. Uly gawa geçirmemiň sebebi indi içine belki pişen kartoşkamyzy, käşirimizi, etimizi goýmaly şey edip. Taýýar bolupdyr çorbamyzam. Şey edip alýar. Men muny gönüşüň içine geçirjek sebebi birazjyk çoğrasy akýada et nemäň çöregiň üstüne. Şonda gowy bolýar, gatylyklar zatlaram gitýär çöregiň. Indi bolsanym soğanyny goşýar, soğanam gowy edip kubik doğraýar. Şeýip doğraşdyrýar indi. Soğanymyzam indi doğrap bolduk. Ýanky gawamyzyň içine onan bu şekilde bu zatlaryny doğrap bolamyzdan şimdi goýarys. Kartoşkasyny käşirinem ýanky edil soğan ýaly kup doğraýar.
Ha, kubik. Ine tayar boldy. Doğramamız içinin soğanını näme goşaryn olsak şu adynda goşup garışdyrmaly. Bir çemçede men garawurç goşacak şey dep garawurç iýsin zadyň taamyny gowy etdi. Ine bolsany bulary hemmesini garışdyrýar. Doğramamız taýýar boldy. Isteseňiz guwry, bolmasa da şuna meňetçime edip iýip bilersiňiz. Gat süýçi bolupdyr. Ine şey taýýarladyk. İsteğiniz açık bolsun.